Hatır bilen Zahran magazinine geldik. Akşadat duruyor. Neme? Garatşa size hormatly müşterilerimiz, klientlara gurbanlykda 3 gün sowda edene sprey, lotareyli sowga dallym. Na, garan prizlar görkebesim gelýär şu saýda. Şundan alına. Ya esas prizlaram var. Esas prizden de kırmaşyn çykdymış matbaata. Kırmaşyn çykdy, 3 tane mi 4 tane Redmi telefon çykdy. Onun bir kolonka çykdy, onu tifal dadiken neme? Ken çykýar, skrap tabyn. Gara esas prizlerden naştaýda. Men öýdümden çykmadym, köýdüme de birini naşyr pilisos. Men gowarya. Kervenden bir de yetmedi gutarpdyr. Холодильник, televizor, kolonkalar, şu kolonkada gatygow diýdi batır. Onun esasyna 17 dur. Redmi'den näçe tane bar ýa-da? 20. 20 adam yaman gowşan diýen bir neme müşterimiz padak bermäni bar. Gawulçuk açyk görkezdi bolýan.